Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şu 2015-nji ýylyň 13-nji noýabry hepdeniň anawna. Habarlar günlügi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky gepleşigimizde Orsiýet dünýäde sporta gödäwçilik edýän halkara guramasynyň orsiýetli sportsmenleriň doping ulanmagyna degişli bir tanqidli beýannamasyna resmi jogap berdi. Haýatda Orsiýetiň Atletika Federasiýasyna işini toktatmak teklif edildi. Xitay Türkmen gepleşiklerinde dürlü meseleler bilen birlikde özara söwda hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada gurrun edildi. What they were saying is that it was the intention of Berdimuhamedov to bring Türkmenistanda adamlaryň arasyndaky sahabatlylyk, mätäje maddi ýardym bermek derejesiniň pete açanlygy aýdylýar. Hasabatdaky reyting ýagny derece Galluk kampaniýasynyň 2014-nji ýylda dünýäniň 145 ýurduny geçiren barlyklary esasynda düzülipdir. Habarlar günlügi gepleşigimizde şu we beýlik maglumatlary eşitdirmäge synanşar. Programmamyza başlamadan öň günüň täzelikleri bilen tanış bolan. 10-njy noýabrda Siriýanyň telewizionyasy ýurdun armiýasynyň gozalançylaryň Aleppo welaýatyndaky öňkü galasy Al-Hader etrawyny ele geçirendigini ýylan etdi. Maglumatda bu halkara parahatçylyk gepleşiklerinden 2 gün öň Siriýanyň armiýasynyň 2-nji uly ýeňişidir diýilýär. Iranyň we Şaýa Hizbullah hereketiniň goşunlary tarapyndan goldanýan Siriýanyň rejim güýçleri Al-Hader etrawynyň kontrollugyny dol öz gödäwçiligine geçendigini öňe sürdi. Siriýanyň adam hukuklary boýunça Tinçi topor rejim güýçleriniň Al-Hader etrawynyň uly bölegini öz kontrollugyna geçirendigini tasdiklady. Bu etrawyň aglawy bölegini Al-Qaida hereketi bilen ilteşikli Al-Nusra frontu we beýleki islamçy toporlar kontrollu edýärdi. Diýip Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça Tinçi topor bu sebäpde Siriýanyň we Orsiýetiň uruş uçarlarynyň howa darwalaryny amala aşyrandygyny aýtdy. Orsiýetli atletleriň halkara ýarşyna gatnaşdyrylmaly ýa-da ýok diýen karary kesitleýän toporyň esasy agzasy Ukrainaly tanymal atletikaçy Sergey Bubka özüniň günäsizleri goramak isleýändigini aýtdy. Atletler Federasiýasynyň halkara assosiasiýasynyň vitse-prezidenti Bubka 10-njy noýabrda medeniýete interwýu berip, ol assosiasiýanyň Orsiýetli türgünlere garşy ýönkelýän doping aýyplamalaryna ýeke-ýekeden seretmelidigini we günällileriň cezalandyrylmalydygyny şol bir wagtda günäsizleriň goralmalydygyny aýtdy. Muňa gatnaşan ähli adamlar, resmiler, dolandyrjylar ýa-da türgünleşdirjiler munyň tölegini tölemelidirler. Emma bu mesele bilen ilteşik bolmadyk. Adaty türgünler hiç bir ýarşy sypdyrmaly däldirler diýip taýak bilen ýokary ökýän türgün Bubka belledi. Orsiýetiň Tusohanasyny ölen Täjik çağasynyň enesi Täjiksana deportasiýa edilýär. 10-njy noýabrda Sankt-Peterburg şäher sudy Zarina Yunusowanyň Orsiýetiň migrasiýa baradaky kanuny bozanlygy hakynda aşaky sudyň çykaran kararynyň öz güýjünde saklanýandygyny ma'lum etdi. Bu aralykda Orsiýetiň häkimetleri Yunusowanyň 5 aýlyk ogly Umar Ali Nazarowyň ölümi bilen baglanşykly derňewleri dowam etdirýärler. Gurrun edilýän çağı onuň enatasy migrasiýa düzgünlerini bozmakda aýplanyp wagtlyk tutsa edilenden bir gün soň helak boldy. Gurrun edilýän enata polisiýa ofitserleri özlerini çağasyndan aýry-aýrylykda soragy çekenden 5 saat soň özlerine oglunyň gaýtarylyp berilmändigini aýdýar. Olaryň aýtmagyna görä polisiýa işgärleri olary çağasynyň demalyş ýollaryndaky näsadlykdan ejir çekýändigini aýdyp, keselhana ýerleşdirendiklerini ma'lum edipdirler. 10 oktýabrda çağanyň jesedi Zarina Yunusowa we onuň adamsyna berilipdi. BBC korporasiýasy Britan harwa ofitserine salgylanyp, jihadi John lakamy bilen tanalýan Britan söwüşçüsiniň Birleşen Ştatlaryň Islam döwleti atly toporyň Siriýadaky galasy Rakka şäherini amala aşyran dronda howa darwalarynda urulandygy dogrusynda ähtimallygyň ýokary derejedegini habar berýär. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň medeniýet serişdeleri ady köpçülige ma'lum edilmeýän Amerikan resmiýetine salgylanyp, şol howa darwalarynyň bir kemset bolandygyny we gurrun edilýän Britan söwüşçüsiniň ýok edilendigini ýazýarlar. 10-njy noýabrda Pentagon howa darwalarynda Islam döwleti atly toporyň gurrun edilýän söwüşçüsini alyp barýandygy çaklanýan ulagyň nyşany alynandygyny tasdiklady. Aslady Muhammed Envazi bolan Britan söwüşçüsi öňkü zamanlaryň bir tarapyndan ganhor däli adam diýip häsiýetlendirilýär.
Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanýan Kürt peşmerga söwüşçüleri Demiradyk Irakdaky Sinjar sewitiniň merkezini ele geçirdiler. Kürt peşmerga söwüşçüleri Islam Döwleti atly toparyň jeňçilerinden strategik taýdan ähmiýetli şäheri Idina gaýtaryp almak üçin üç tarapdan hüjümleri amala aşyrandan soň ýeňişlerini Kürt baýdaklaryny galgadyp bellediler. 13-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň liderligindäki howa darbalary tarapyndan goldanýan Kürt güýçleri ulu bolmadyk gapma garşylyklar bilen hem ýüzeye boldular. Islam Döwleti atly toparyň jeňçileri 2014-nji ýylyň awgust aýynda Sinjar sewitini basyp alypdylar. Şonda jeňçiler Iragyň Yazidi etnika adlygyndan bolan müňlerçe adamy öldüripdi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatym käbir möhüm habarlaryny dinlediňiz. Olar taýýarlap dikkatiňize ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Orsiýet dünýäde sporta gödäwçilik edýän halkara guramasynyň orsiýetli sportsmenleriň doping ulanmagyna degişli bir tanqidli beýannamasyna resmi jogap berdi. Orsiýet resmileri 12-nji noýabrda eden çykyşlarynda käbir kemçilikleri boyun alýandyklaryny, käbirlerini red edýändiklerini ma'lum etdiler. Hasy jikmejik maglumatlary kärdeşim gözelden dinläliň. Orsiýetiň dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň komissiýasyna beren jogaby Atletika Federasiýasynyň halkara birleşiginiň 13-nji noýabrda geçiriljek maslahatynda Orsiýetiň ýeňil atletika sportsmenlerini halkara ýarışlardan çetleşdirmek meselesine teretmek kararyny iglan etmeginiň ýany peýda boldy. Orsiýet babatynda gadagançylygyň girdilen ýagdaýynda ýurdun ýeňil atletika boýunça toporlary indiki ýylda Rio de Janeiro'da geçiriljek Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmakdan mahrum edilip bilinerler. Dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň komissiýasy tarapyndan şu hepde ýaýradylan tanqidleji gatabatda Orsiýetiň Atletika Federasiýasyna işini toktatmak teklip edildi we onuň sportsmenleriniň hem resmiýetleriniň güýçlendiriji dermanlary giňden ulanmak işine baş goşanlygy, doping barlyklaryny geçirmegi kynlaşdyranlygy we dopingiň ulanylmagyny ýaşyrandygy aýdyldy. Orsiýetiň Atletika Federasiýasynyň başlygy Vadim Zelichyanak dopingga garşy komissiýasynyň hatabatynda doping boýunça derňewlerden boyun gaçyranlygy aýdylýan käbir ýagdaýlar babatynda öz edarasynyň işleşmäge razylyk berenligini hem käbir wakalara garşy çykanlygyny habar berdi. Biz käbir pozisiýalar bilen ulalaşdyk. Şol bir wagtda biz käbir düzgün bozmalaryň guramamyzyň öňkü ýolbaşçylarynyň gol astynda ondan ençeme wagt öň bolanlygyny düşündirdik diýip Zelichyanak TASS agentligine aýtdy. Şeýle-de Orsiýetiň resmiýeti biz käbir zatlary kabul edýäris, beýleki zatlara bolsa garşy çykyş edýäris. Olaryň käbirleri eýem düzedildi diýip Associated Press agentligine aýtdy. Orsiýet Federasiýasy käbir sportsmenlerini aklamaga tinanşýarka Orsiýetiň sport ministri Vitaliy Mutko Halkara Federasiýasynyň amala aşyrjak bolýan hereketlerine garamazdan Orsiýetiň 2016-njy ýylda Rio'da geçiriljek Olimpiýa oýunlaryny boykot etmejegini aýtdy. Ol Orsiýet boykota garşy, Orsiýet sporta siýasatyň goşulmagyna garşy diýdi. Mutko Orsiýetiň doping problemalaryny çözmek üçin eýam ädim ädýänligini belledi. Onuň Associated Press agentligine aýtmagyna görä Orsiýetiň Olimpiýa komiteti Orsiýetiň Atletika Federasiýasynyň öňkü başlygy Valentin Balachniçewiň dolandyrjylar geňeşinden çykmagyny sorapdyr. Balachniçewiň wezipesinden çekilmeginiň öňü tirasynda şu hepde Orsiýetiň dopingga garşy laboratoriýasynyň ýolbaşçysy Grigoriy Rodchenko işden çekildi. Ol 1,5 müň doping nusgasyny bilkatleýin ýok etmek taýyplanýar. Şol bir wagtda Halkara Olimpiýa komitetining prezidenti Thomas Bach Orsiýetiň Olimpiýa komitetining ýolbaşçysy Aleksandr Zhukov bilen 10-njy noýabrda Şweýçariýada duşuşdy. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Hytaýdan 2 günlük resmi saparyndan ýygyna Aşgabatda dolandy. Şol saparyň dowamında dürli meseleler bilen birlikde özara söwda hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada hem gurrun edilipdir. Hytaý bilen Türkmenistanyň arasynda söwda hyzmatdaşlygy diýilende ilki bilen gaz ýady düşýär. Sebäbi Hytaý Türkmenistanyň gaz eksporty boýunça ýeketäk söwda partnýory bolup durýar. Türkmenistanyň ykdysady taýdan Hytaýa bolan bu garaşlygy ýakyn we uzak möhletlerde Aşgabat üçin nähil netijeler berip biler. Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Glasgow Uniwersitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy we Türkmenistanyň bitaraplygy barada kitabyň awtory Dr. Luka Acheschi bilen söhbetdeş boldyk. Türkmen-Hytaý aragatnaşygy barada gurrun edilende ilk bolup ýady düşýän zat energiýa hyzmatdaşlygy bolup durýar. Emma prezident Berdimuhammedowyň häzirki saparynda bu meselede täze ylalaşyk hakda gurrun bolmady. Onda bu saparyň maksady näme bolup biler? I just read the official report of the visit. Men bu sapar bilen bagly ýaňja Türkmenistan ruda çap edilen käbir resmi habarlar okudum. Habarda Berdimuhammedowyň bu saparynyň maksadynyň iki ýurduň aragatnaşygyny täze tapgyra çykarmakdan ibarat bolandygy aýdylypdyr. Men edil şu habara Türkmenistanyň Hytaýa bolan garaşlylygynyň täze tapgyra hökmünde baha bererdim. Sebäbi eger bu sapar bilen bagly ýaňky habarda energiýa agzalmasa da perdäniň arkasynda näme bolýar diýen soraw keserip dur. Menim pikirimçe Berdimuhammedow ýa-da bu iki ýurduň arasynda dowam edýän bir ýagdaý hakda gurrun etmek üçin ýagny Hytaý Türkmen gaz turbasy barada pikir alşmak üçin giden bolmaly ýa-da algy bergi barada gurrun etmek üçin ýa-da Trans-Ogan gaz proýekti üçin qarz pul sorap baran bolmaly. Elbetde bu saparyň detallary has soň ýüze çykar. They took contracted with China when they built the pipeline. Garaşlylygyň täze tapgyry diýende näme diýjek boldyňyz? It's a nightmare scenario for them because obviously 100% dependency brings Gaz eksportu Türkmenistanyň girdejisiniň tas ählisini emele getirýär we Hytaý bolsa gaz boýunça Türkmenistanyň ýeketäk sowda hyzmatdaşy. Bu hyzmatdaşlygyň möçberiniň geljekde diňe artmana garaşylýar. Bu maňa 90-njy ýyllarda Türkmenistanyň orsiýeta bolan garaşlylygyny ýatlatýar. Garaşlylyk diýenimde edil şu ýagdaýa üns çekjek boldum. Which is vital for the president and his entourage to stay in power. Hytaýa ykdysady taýdan dolu garaşly bolmak Aşgabatyň ýakyn hem uzak möhletli bähwitlerini gödöňüne tutup aýtsak, iş ýüzünde näme aňladýar? Difference in perception of the deal influence different attitudes towards the wider relationship, if you want. İslendik ýurda 100% garaşly bolmak prosesiň ähli tapgyryna öz täsirini ýetirer. Sebäbi sada söz bilen aýtsak ol Aşgabatyň Hytaýa garaşly boljany aňlatýar. Bu garaşlylyk söwda prosesinde söwdanyň şertleriniň keskitlenişinde we onuň detallarynda hem ýüze çykar. Şeýle-de Türkmenistan üçin onuň Hytaýa akdyrýan gazy eksportynyň 100%-ny emele getirýände bolsa, Hytaý üçin Türkmenistandan alýan gazy onuň importynyň 100%-ny emele getirmeýär. Bu hem Hytaýyň söwdadaky pozisiýasyny güýçlendirýär. At the moment, unfortunately, I think that Turkmenistan is an energy cul-de-sac. Garaşlylyk düşünükli, emma Türkmenistanyň häzirki kyn ykdysady ýagdaýynda kömege zerurlygy bar. Şeýle ýagdaýda onuň Hytaýdan başga çykalgasy barmy näme? The other options are quite problematic at the moment. The West sending Turkmenistan gas westwards. Hawa Türkmenistanyň gün batara gaz aktyrmak mümkinçiligi häzirlikçe mümkin däl. Transkaspy proýekti barada kän gurrun edildi, emma ol başa barjaga meňzemeýär. Trans-Ogan proýekti barada hem soňky dowr gurrunlar kän. Elbette ol dole mümkin däl diýip bolmasa da onuň başa barmagy tykyn. Sebäbi Türkmenistan gurjak diýeni bilen hem tehnologiýa taýdan ýeterlik mümkinçiligi ýok we Owganystanyň howpsuzlyk ýagdaýy bolsa iň esasy mesele bolup durýar. Sözüň dolamanysynda Türkmenistan şu wagt näme etjegini bilenok. Şeýlelikde Hytaýyň ýeketäk sowda partneri bolmagy Aşgabat üçin erbet ýagdaý emanetçek. Türkmenistanyň edip biläjegi işi şu pursatdan peýdalanyp gysga möhletde alternativ çykalga tapmakdyr. In the short term and then making some arrangements. But I think we will see some significant change. Glasgow Uniwersitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy we Türkmenistanyň bitaraplygy barada kitabyň awtory Dr. Luka Acheschi bilen geçiren söhbetdeşligimizi diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz.
Olary diri görkezin atly halkara kampaniýasy Türkmenistanyň hökümetiniň Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetine Boris Şyhmuradowyň işi boýunça keshitlenen wagt aralygynda jogap bermekden boyun gaçyrandygyny habar berýär we muňa uly gynanç bildirýär. Bu maglumatyň mazmuny bilen sizi kärdeşim gözel tanış eder. Olary diri görkezin atly halkara kampaniýasy Türkmenistanyň hökümetiniň Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň Boris Şyhmuradowyň işi boýunça keshitlenen wagt aralygynda jogap bermekden boyun gaçyrandygyny habar berýär we muňa uly gynanç bildirýär. Biz Türkmenistanyň hökümetini gaýra goýulmazdan Birleşen Milletler Guramasyna we Şyhmuradowyň maşgalasyna jogap bermäge, şeýle-de Şyhmuradowyň hem onuň maşgalasynyň depelenen hukuklaryny digeltmek boýunça gyssagly çäre görmäge çagyrýarys. Türkmenistan muny Birleşen Milletler Guramasynyň komitetiniň kararyna laýyklykda yerine ýetirmeli diýilip beýannamada bellenýär. 2014-nji ýylyň 17-nji oktýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministri 2002-nji ýylda ömürlük türme tutsaglygyna höküm edilen Boris Şyhmuradowyň hukuklarynyň bozulanlygy barada karar çykardy. Bu kararda Türkmen häkimetleriniň komiteti we Şyhmuradowyň maşgalasyna jogap bermek üçin keshitlenen wagt möhletiniň 2015-nji ýylyň 9-njy noýabrynda dolanlygyny habar berýän Olary diri görkezin kampaniýasynyň beýannamasynda Türkmen hökümeti tarapyndan hiç hili jogabyň bolmanlygy aýdylýar. Maglumaty görä komitetiň karary Boris Şyhmuradowyň aýaly Tatyananyň arzasynyň esasynda gelinipdir. Komitet Şyhmuradowyň zor bilen ýitirim edilmeleriň pidasydygy Türkmenistanyň hökümetiniň onuň janyny aman saklamagy başarmandygy we onuň gynamalardan azat bolmak hem adaletli suud edilmek hukuklaryny depelenligi barada karar çykarypdyr. Şeýle-de komitetiň Tatyana Şyhmuradowyň özüniň hem gynamalardan azat bolmak hukugynyň bozulanlygy barada karar çykaryp onuň ençeme ýylyň dowamında adamsynyň ykbaly barada hiç hili maglumaty eýe bolmazlygyny gynama diýip keshitländigi maglumatda bellendi. Birleşen Milletler Guramasynyň komitetiniň Türkmenistanyň hökümeti Boris Şyhmuradowy kanun tarapyndan goragy üpçün etmeli, şol sandygyny derhal boşatmaly we başdan geçiren kynçylyklary üçin kompensasiýa bermeli. Onuň aradan çykan ýagdaýynda jesedini maşgalasyna tapşyrmaly, maşgala hem kompensasiýa tölemeli diýip hasap edýänligi Olary diri görkezin atly halkara kampaniýasynyň maglumatynda bellenýär. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazowyň golastynda daşary işler ministri we vice-premier wezipelerinde işleýän Boris Şyhmuradow 2002-nji ýylyň 29-njy dekabrynda 25 ýyllyk türme tutsaglygyna höküm edildi. Ol 2002-nji ýylyň noýabr aýynda Niýazowa garşy diýilen hüjüme gatnaşyk taýplandy. Suwdyň 25-nji dekabrda Şyhmuradowyň tutsag edilmeginden 4 gün soň çykaran bu karary 30-njy dekabrda suwd diňlenşigi geçirilmezden halk maslahatynyň karary bilen ömürlük türme tutsaglygyna öwrüldi. Şol döwürde Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde ömürlük türme tutsaglygy göz öňünde tutulmandy. Diňe 2 aýdan soň 2003-nji ýylyň 5-nji fevralynda halk maslahaty döwlete dönüklük barada we 25-nji noýabr wakalaryna gatnaşanlary dönükler diýip atlandyrmak hem olara ömürlük türme tutsaglygyny bermek barada karar çykardy. Şeýlelikde Şyhmuradow ömürlük türme tutsaglygyny kanuny esas bolmazdan oňa höküm çykaryldy diýip türkmen türmelerinde direksiz ýitenler barada maglumat berilmegini talap edýän halkara kampaniýasynyň maglumatynda aýdylýar. Şeýle-de Şyhmuradowyň işiniň Türkmenistanyň türmelerinde adamlaryň zor bilen ýetirim edilmegi bilen bagly onlarça wakanyň diňe biridigi bellenýär. Şeýle-de maglumatda bellenişine görä Birleşen Milletler Guramasynyň komitetine jogap bermedik türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň türme sistemasynda adamlaryň zor bilen ýetirim edilmegine degişli problemany çözmegi beýlede dursun, eýsem boyun almagy da islemeýän bolmagy mümkin. Şol bir wagtda Türkmenistanyň öz kanunlarynda halkara kanunlaryň şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň kararlarynyň milli kanunlardan ileri tutulýanlygyna maglumatda üns çekilýär. Türkmen türmelerinde ýetirim edilenleriň ykbaly barada maglumat berilmegi ugrunda hereket edýän Olary diri görkezin atly halkara kampaniýasy biz prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy Olary diri görkezmäge ündýäris diýär. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada hem öz pikir araýşlaryňyzda belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon belimize jaň edip bilersiňiz. Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55. Britaniýanyň CAF
Sahawatlılık fondunyň täze hasabatynda Türkmenistanda adamlaryň arasyndaky sahawatlılık, mätäje maddi ýardam bermek derejesiniň pese gaçanyny aýdylýar. Bu hasabatdaky reyting Gallup kampaniýasynyň 2014-nji ýylda dünýäniň 145 ýurduna geçiren barlyklary esasynda düzülipdir. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Türkmenistanny ilatyň arasyndaky sahawatlılık, mätäje, goly adamlara goltgy, kömek görmek derejesiniň pese gaçanyny aýdylýar. Britaniýanyň KAF sahawatlılık fondu dünýä ýurtlaryndaky husus sahawatlılıgyň reytingini World Giving Index 2015 hasabatyny çap etdi. Şeýle hasabatyny 6-njy gezek çap edilýär. Hasabatdaky reyting ýagny derece Gallup kampaniýasynyň 2014-nji ýylda dünýäniň 145 ýurduna geçiren barlyklary esasynda düzülipdir. Ýurdun reytingi ýagny hasabatlylyk derejesi 3 ur boýunça görkezleriň ortasy ähmiýetine bagly. Ýagny olar sahabatçylyk guramalaryna berilýän peşkeşiň möçberi, meýletinçi bolup işleýänleriň sany, kömegi mätäç nätan adamlara goltgy berilişi bilen bagly. 2015-nji ýylda sahabatlylyk boýunça öň başçylyk Myanmara düşýär. Bu ýurtda ilatyň 3-den 2 bölegi sahabatlylyk bilen meşgul bolýar. İkinci ornuny Amerikanyň Birleşen Ştatlary, üçüncü ornuny bolsa Täze Zelandiýa durýar. Sahabatlylyk boýunça 4-nji we 5-nji ornlar degişlilikde Kanada hemde Awstraliýa berilipdir. Dünýä ýurtlarynyň sahabatlylyk görkezlüsini Angliýa, Niderlandlar, Sri Lanka, Irlandiýa we Malaziýa hem ilkinji 10-lyga girýär. Kömegi mätäç nätan adama goltgy bermekde dünýä ýurtlarynyň öňüni berilýän kömegiň möçberi boýunça Eýran, kömekçileriň sany boýunça bolsa Hindistan çekýär. Dünýä ýurtlarynyň arasyndaky sahawatlylykda iň gyzdaky 145-nji orny burunda alypdyr. Hatay bilen Ýemende şahsy sahawatlylyk işi bu ýurtda kagaranyny bir neme ganymat bolup çykypdyr. Olalky eseri ýurtlarynyň arasynda sahawatlylyk işinde jomartlyk görkezmekde Kyrgyzstan bilen Özbegistan öňe saýlanypdyr. Bu ýurtlar degişlilikde 18-nji we 27-nji ornlary eýelýär. Kazakistan 56-njy, Ukraina 89-njy, Estoniýa 99-njy, Belarus 103-njy, Latviýa 110-njy orny alypdyr. Moldowa sahawatlılık görkezlüsini 120-nji, Azerbaýjan 122-nji, Ermenistan 138-nji, Litwa bolsa 142-nji orna ýeläpdir. Türkmenistan 2015-nji ýylyň sahawatlılık görkezlüsini 71-nji orna alypdyr. Gepin erdisine aýdylsa Türkmenistanyň sahawatlılık derejesi 2013-nji, 2014-nji ýyllarda has gowdy. Ýagny şol ýyllarda Türkmenistan mätäç adamlara sahawatlılık guramalary ýa-da meýletinçilik işleri arkaly göni goltgy bermekde 26-njy we 23-nji ornlary eýelýärdi. Britaniýanyň KAF sahawatlılık guramasynyň täze hasabatyna görä 2015-nji ýylda Türkmenistanyň kömegi mätäç adamlara goltgy berýänleriň sany düýpli kemeripdir. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, hasabatda Türkmenistana berilýän baha barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň sosial ulamlaryndaky sahypalarymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Facebookda bizi Azatlyk Radiosy, WKontakte'de bolsa Azat Habar ady bilen tap bilersiňiz. Aşgabatda 2 meçhide ýykylma howpunyň awanýanyny habar berilýär. Şol bir wagtda soňky ýyllarda Aşgabatda eýem 7 sany meçhidin hem ýykylanyny aýdylýar. Biz ýykylma howpy bilen ýüzeye dolýan meçhitler bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanrada Aşgabatda 2 meçhide ýykylma howpunyň awanýanyny aýtdyňyz. Bular haýsy meçhitler we nirede ýerleşýär? Bularym ilkinjisi Aşgabatyň owal 8 mart diýip atlandyrylýan etrapçasynyň ýol öten köşesiniň ornuny ýerleşýän Akfa mescidi. İkincisi bolsa Köne aeroport diýip atlandyrylýan etrapçanyň ýaşyl tuğ köşesiniň 10-njy ýaryna ýerleşýän Hoja Ahmet Ýasow mescidi. Amanrada bu meçhitlere näme sebäpden ýykylma howpy awanýar? Akfa mescidine yıkılma kopi şu toğrakta
Goloyda ullanmagy berilen Aşgabat şäherini awadarlaşdyrmak boýunça 13-nji tapgyr tamamlandy. Innem Gazanyň Gunorta bölegini awadarlaşdyrmak goýerdi, täze binalar salmak işi dowam etdirilýär. Akwa mescidin edil şol guruluşa gawat gelýär. Hoca Ahmet Yasaw mescidin edil şonuň ýaly häzir Aşgabatda halkara aeroport salynýar. Oňa derek ikinji terminal diýip atlanýan köne aeroportun binasy ullanýar. Şo binanyň da töweregindäki jaýlary awadarlamak, awatlamak, olaryň käwerini ýykyp ýerine täzeden binalar salmak iş dowam edýär. Ine mescidleriň ikisine de gurulýan guruluşlar sebäpli yıkılmak howpy awanýar. Many şo mescidin töweregindäki adamlar gurrun berýärler. Tähra Aman radayny garaşsyzlyk ýyllaryny Aşgabatda ýem 7 mescidin ýyklandygyny aýtdyňyz. Olar haýsy mescidler? Olaryň ilkinjisi Aşgabatyň Gaza diýip atlandyrylýan etrapçysynyň Maras köşetiniň orunyna ýerleşýän Hezreti Omar mescidi. Beýleki Hezreti Omar mescidi bilen goňşulykda ýerleşýän Imam Rıza mescidi. Bir tapawut ol öňküçe häzirki Niyaz köşetiniň orunyna ýerleşýärdi. Ýene de bir ýyklan mescidleriň bir Hezreti Ali mescidi we Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky ýoluň Gunorta bölegine ýerleşýärdi. Ol Aşgabat şäherinden Çençak bilen 3-4 kilometr Gunortada ýerleşýän mesciddi. Ýyklan mescidleriň biri Aşgabatyň 8-nji mart raýonuna degişli bolan Partizan köşesiniň 109-njy aýyna ýerleşýän Imam Agzam mescididi. Şeýle-de Aşgabatyň ilerki Garadamak owasynyň mescidi Gurban Muhammed Ahun mescidi ýyklan mescidleriň biri. Bir ilerki Garadamak owasynyň Gurban Muhammed Ahun köşesiniň 24-nji jaýyna ýerleşýän mesciddi. Ýene bir mescid bir Aşgabatyň gaýrasyndaky Garadamak ýa Şor owasy atlandyrylýan owadaky Abadan mescididi. Ýyklan 7-nji mescid bir Aşgabatyň Çogollu diýip atlandyrylýan Tasyologyň şäherçesiniň merkezinde ýerleşýän Çogollu mescididi. Ine şu 7 mescid ýykyldy. Hähra Aman rada umuman aýdylana garaşsyzlygyň ilkinji ýyllar bilen deňeşdirip aýdanmady. Aşgabatda häzirki wagtda mescidleriň sany azallymy ýa-da köpellimi? Aşgabat şäherinde jemi 14 tane mescid bardy. Şol 14 mescidiň men öňde tanadym 7-si deň ýarsy ýykyldy. Ondan azalypmy köpelipmi muňa dinleýijiler göz ýetirer diýip çak edýän. Hähra Sizin hem sözüňizden çak etsek, şu mescidleriň deň ýarpysy ýykylypdyr. Indi bu mescidler göräýmäge ilatyň talabyny ödäp bilýärmi? İlatyň talabyny ummana ödeýär ýöne ilat şol laýtda juma namazyna ýa-da bayramçylyk namazlaryna gatnaşjak bolsalar, juda alyp ýollary sökmeli bolýarlar. Şol mescidleriň ýykyllygy beýlek mescidlere laýtda Aşgabatyň Orror tarafına ýerleşýän Ertuğrul Gazi mescidine adamlaryň köp ýygnaýanlygy sebäpli mescidin içinde däl howa ýagdaýy aňruz mümkinçilik berse onu mescidin howlusynyň içinde de namazlyklaryny ýazyp namazy durýarlar ýa-da mescide gaýry ibadatlar etmäge barýarlar. Umuman mescidlerin içine mehelläniň sığmaýan wagtlary seýretdir. Hähra Aman rada Aşgabatdan gepleşiňize gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, biz Aşgabatda ýyklan mescidler barada jekmejek maglumat berýän ýörite infografik hem taýýarladyk. Bu infografika we beýleki video faýllary tomoşa etmek üçin sizi azathabar.com web saýtymyza çağırýas. Web saýtymda Türkmenistandan garawum.info, ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de gaderly dinleýijiler, gepleşiňizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy bellikleňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň bilen metbuat email belgisi gmail.com email adresimiz arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.